Aşgabatdyň Parahat we Gawdan etrapçalaryndaky köp gatly ýaşaýyş jaýlarynda ýyladyş ulgamlarynyň kadaly işlemeýändigine, jaýlaryň içiniň köplenç sowuk bolýandygyny Adatlyk radiosynyň paýtagtdaky habarçylarynyň biri habar berýär. Ýyladyş ulgamy işleýän jaýlaryň aglabasynda turbolar gyzgyn däldi, diňe mylaýym. Haçanda howanyň temperaturasy pese gaçanda turbolar köplenç sowuk bolýar. Hemme ýerde adamlar ýylynmak üçin elektrik peçlerden peýdalanýarlar ýa-da split sistemaly kondisionerleri gyzgyn iş rejimine geçirýärler diýip howpsuzlyk aladalar sebäpli gizlinlik şertinde söhbetdeş bolan habarçy 8-nji noýabrda gurrun berdi. Beýleki tarapdan habarçy ýaşaýjylaryň elektrik peçlerden ýa split sistemaly kondisionerlerden köpçülikleýin peýdalanmagy netijesinde toğun kesilmegi bilen bagly wakalaryň ýygyderli ýüze çykýandygyny hem aýtdy. Käte kabel liniýalary hem odalýar diýip habarçy belledi. Onuň sözlerine görä Aşgabatyň häkimetleri köp gatly jaýlardaky ýyladyş ulgamlarynyň kadaly işlemediliginiň sebäpleri barada düşündürüş bermeýärler. Ýöne Aşgabat ýyladyş edarasynyň birnäçe işgäriniň Adatlyň habarçysyna aýtmagyna görä, munyň sebäpleri şäher häkiminiň beren görkezmesi bilen baglanyşykly. Şah Muhammed Durdulyň görkezmesine laýyklykda tygyşytlamak çäreleriniň bir bölegi hökmünde ýyladyş ulgamlaryna goý berilýän suwuň gyzgynlygy 50 gradusdan ýokary bolmaly däl. Bu bolsa turbolardaky suwuň sähel gyzyp mylaýym bolmagyna sebäp bolýar diýip habarçy anonim şertde söhbetdeş bolan işgärlere salgylanyp gurrun berdi. Adatlyk radiosynyň baýdylanlary Aşgabat şäher häkimligine resmi taýdan tasdiklatmak ýa-da inkar etdirmek başartmady. Ýöne şuňlar Türkmenistanda ýyladyş ulgamlarynyň kadaly işlemediligi bilen bagly problemany diňe Aşgabatyň ýaşaýjylary däl, eýse lewaply näsaglar hem başdan geçirýär. Adatlyk radiosynyň lewapdaky habarçylarynyň biriniň 8-nji noýabrda beren maglumatyna görä, welaýatyň Farab we Sayat etrap hassahanalarynda hem ýyladyş ulgamlary kadaly işlemeýär. Bu hassahanalarda saglyk bejergisini alýan näsaglar palatany ýylatmak üçin indi elektrik peçleri hem öz ýany bilen alyp barmaly edildi. Şeýle-de olar ýorgan düşekleri hem eltmeli. Öňler näsaglar dermanlaryny öz ýany bilen alyp barmalydy. Indi bu zatlary hem eltmeli diýip howpsuzlyk sebäpli atlandyrylmasazlyk şertinde söhbetdeş bolan habarçy aýtdy. Adatlyk radiosynyň bu barada Farab we Sayat etrap hassahanalaryndan kommentari almak boýunça eden ýygyderli synanyşyklary häzirlikçe netije bermedi.